Salam, mehriman dogonlar. Dünya Türkmenleri. Hemmeňize Ullokan Taňryalkasyň minnetdarlyk bildirýän, Allah kuwat bersin diýen. Hormatly tomoşaçylar, dogonlarymyz, illeşlerimiz inhamyndan bir näçe sagat ogul Dünya Türkmenleriniň erkin sesiniň kanaly, erkin ses kanaly täzeden işe başlady. Şonu gollalyň. Yerli yerden nirde yaşayan bolsak, öz yaşayan yerimizdäki Türkmenleriň sesini bütün dünya ýetirilin, şolaň problemalaryny, günnülük durmuşyny, biziň umumy ikwalymyz, umumy geljeğimiz baradaky pikirlerinizi, maksatnamalaryňyzy, biziň edýän çykyşlarymyza, öz garaşlaryňyzy ýygyderli ýetirip durun diýip haýyş etdik. Bir näçe sagatyň içinde Oğulhan atamyzyň awlawy bolan, awlan, awy bay bolan ýerinden, nireden? Awkenstan'daky Türkmen kowmlarymyz, doganlarymyz biziň dogry iş edýändigimizi bildirdiler. We gerek bolsa her hili gollawy bermäge taýýardygyny bütün dünya Türkmenlerine, tomoşaçylarymyza ýetirmemizi haýyş etdiler. Şoň üçin Awkenstan'daky Türkmen doganlarymyza bizi gollaýan, bizi tomoşa edýän, biziň bilen bir perdeden gopýan, biziň bilen pikirdeş, sırdaş, bir maksada ümzügen doganlarymyza, kowum ardaşlarymyza Ullokan Taňryalkasyna aýdýan. Yine şulara ýaly minnetdarlyk Günorta Türkmenistan, ýagny Türkmeniň sehrasyna, ýaýlagyna, mawtumly atamyzyň ilham berýän yerine, ýurduna, Türkmen sehra. Allah jan nesip etdi, iki gezek Türkmen sehrada iş saparyny boldum. Birinjisi Türkiýanyň döwletleri radio guramasyna işleýän wagty. İkinji gezegem Azatlyk radiosyna işleýän wagty. Türkmençiligiň, Türkmeniň ruhunyň, Türkmeniň däp tesurunyň, hakyky Türkmeniň bütün öýjüklerine siňýän ýeri, täsir edýän ýeri nire? Türkmen sehra. Ine şoň üçin mawtumlyň ilhamy bilen, Döwlet Mähmet Agadynyň ilhamy bilen, ýaşullarymyzyň ak patasy bilen Türkmen sehrada şeýle ýazyjylar, şeýle şahirler, şeýle intelligensiýaň wekilleri bar, doganlar. Men öz gözüm bilen gördüm. Şolar bilen dünya türkmenleri gepleşiklerinden taýýarladym. Dünýäň istenlik şahiri bilen, meşhur, tanymal şahiri, ýazyjysy, intelligensiýaň wekili bilen arkaýyn öz hünärini görkezip, şolar bilen bähsleşip biljek derejede Türkmen sehra, Türkmençiligi, Türkmeniň kämilleşen, hünärli, gerçek goç ýigitlerine, gyýylaryna diýsen bay. Türkmen sehra biziň milli hazynamyz, baýlygymyz, ilhamymyz. Ine şoň üçin şeýle güýç bilen, şeýle ilham bilen, şeýle aýratynlyk bilen edýän işiňiz gaty dogry iş. Biz şu edýän işiňizi gollaýas diýip ýygyderli ýagdaýda öz gollawyny, duýgudaşlygyny bildirýän Türkmen sehradan bize ýazýan, ses ýazgy bilen ýa-da hat bilen dürli görnüşde bize öz gollawyny bildirýän doganlarymyza da edil Awkenstan'daky doganlarymyza aýdyşymyz ýaly Ullokan Taňryalkasyna aýdýas, çäksiz minnetdarlyk bildirýäs. Biziň taryhymyz, ata-babalarymyz, aslymyz bir boluşy ýaly biziň geljeğimizden bir. Biz şeýle düşünjede hereket edýäs. Bilelikde nesip bolsa eşretli günlere yeter. Köp sag bolun.